sapaga taýarlananyny nädip kömek etmeli? Sapaga taýarlanmaly wagtyň boldy. Otoňa barda okuň bilen bol. On minut soň. Susadım. Ýene de 10 minutdan. Hajatxana barýan. Men öşlemi dindim. Okumalı sapaklama kakbalaydım. Üýüşlerim dolu diýinmanlar. Haty dagy näleý? İtýannakdan bökün ýala. Depter diýer ýal dälebi. Öwrejik bilmän geçdi. Özümden ölüp oka bermeli bolýym. Bir alaçyny tapmaly öle. Näme etmeli? Çağı üýüşini diýen wagty ünsüddiňe sapakda bolmak üçin golaýda telewizoryň sesi eşdirmeliler. Enatada çağlara kömek etmeli. Muň üçin bolsa, enata çağan ünsüni okuwdan soňyan güýmenjelerden daşrak durmaly. Çağı üýüşini ýerine ýetirip oturýarka, telewizory öçürmeli, kitap, gadet, jurnal okap, çağan okuw okumagyna ýardam bermeli.